Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baky tarap ýurdumyzdaky çäderlikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow resmi sapar bilen İran İslam Respublikasyna uğrady. Bu ýere uğramak üçin hormatly prezident bada paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Hormat prezidentimiň İran İslam Respublikasyna resmi saparyny amala aşyrmagy, ýakyn goňşy döwletler bilen giňerimli gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň ýurdumyzyň daşary siýasat strategiýasynyň mühim uğru bolmagyna galýanyny hemde döwletimiziň ählimun beýikliklere gywap gelýän netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň ýoly bilen üstünlükli öňe barýanyny sübut edýär. Paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň hormat prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary uğratdylar. Çarşamba günü Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen İran İslam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisiniň resmi duşu geçirler. Ýokary derejede gepleşikleriň dowamyndan soňky ýyllarda iki tarap bilen hemde köp tarap bilen görnüşdi. Şol sanly ýeri halkara guramalynyň we awreýli sevdidimleriň çäklerini üstünlükli ösdirilýän köpürli hyzmatdaşlygy mundan beýlegem dowam etdirmek boýunça taraplaryň şemilleşmeleri aralyp maslahatlaşmada garaşylýar. Şuň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň maslahatlar merkezine ýaşlaryň gatnaşmagyny döwlet ýaşlar siýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygyndan beýlegem kämilleşdirmek ileri tutulýan meselelerini başlanyň maslahat geçirdi. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar, mehriban ýaşlar, şuňyla biz ören mühim ähmiýetli ýaşlar hakyndaky kanunyň hem taslamagyna seretmek üçin ýygnandyk. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe halkymyz altyn sahypalar bilen tarihe girecek halkyň arkadagy zamany diýip bolanyňdan ýylyň her ony şanly wakalar hem de zähmet hem üstünlükler bilen betleýär. Men Türkmeniň döwletçilik ýörelgisi tamda en gymmatly miras terbiýedir. Terbiýanyň özüni bolsa, alym bilimdir diýip belläpdim. Biz toplanan alym bilim tejribäniň esasynda 21-nji asyrda durnukly öteşi öpüşün edýär. Mukaddes garaşlyk bilen ähli ösüşlerimiň, şöhratyň üstünlüklerimiň binýadydyr. Ýurdumyzyň demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet guruluşynyň binýatlaryny ýygyderli berkitdik. Iqtisadiyetimizi döwre wagtlaşdyrmak. Döwletimiň dünýä birleşigindäki ornuny ýokarlandyrmak goýunça ägert ulymy işler amala aşyrdy. Türkmenistan iň täze taryhyna şöhraty sahypalary ýazdyk. Hormatly adamlar. Vatan mukaddesliği üçin berja edilen işleriň netijeleri, ýurdumyzyň ösüşleri, ýaşlaryň durmuşyna aýraten öwüşün çaýa. Häzirki bagtyar döwrümizin ýaşlary ertirki gün ýurdy beýgerçek. Türkmen döwletini gülletçek oglan gyýrlardyr. Gahrman arkadagymyz sözüni dowam edip, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe arkadagy serdarymyzyň baştonlygyny ýurdumyzda ykdysady öwürtmeleri üçin diýen maksatnamalar üstünlükli amala aşyrylýar. Bagtyarlyk zamanamyzda alınıp balýan bugünkü ajaýyp işler watanymyzyň mundan biýanada gülläp etmegine, halkymyzyň ýeşetli durmuşda ýaşamagyna, ýaşlarymyzyň sagdyn, bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirlenir diýip belledi. Maslahatyň başynda soňra gahrman arkadagymyzy bir ýygnanlar ýüzlenip, hemde ýaşlar hakyna kanunyň taslamasynyň ara alyp maslahatlaşylmagy bilen aýrylykda kimiň nähili teklibiniň bardygy bilen gyzyklandy. Hemde maslahata gatnaşyklary söz berdi. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow açyk etmek bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň başlangyjy boýunça Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Birlikdäki Geňeşiniň gün tertibini ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyň taslamasy ara alyp maslahatlaşylmagy mühim ähmiýete ýetir diýip belledi.
Gahryman arkadagymyzyň ýaş nesil terbiyelemek baradaky taglimatynyň esasyny edermen ata-babalarymyz tarapyndan asyrlaryň dowamly döredilen we nesilden nesile geçip gelen bilint insan perwerlik, watançylyk ýörelgeleri, asyl diýip desurlarymyz we milli gymmatlyklarymyz durýar. Bilinçäli ýurdumyzda döwrüň ruhuny we talaplaryna laýyklykda ýaşlar syýasatynyň dürli ulgamlaryny öz içine alýan kanunçylyk, hukuk bünyady kämilleşdirilýär. Çykyşda bilinçäli Gahryman arkadagymyzyň taryhy duşukly beýan eden wezipeleri, milli kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça gymmatly maslahatlary burada Türkmenistanyň konstitusiýasynyň, halkara hukugynyň umumy iqrar edilen kadarylaryna hemde milli tejribe esaslanyp alınıp baljak işler üçin esas bolar. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew çykyş etmek bilen Gahryman arkadagymyzyň ýylan eden döwlet adam çynlerden ýörelgesiniň durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda adam akynna kaladanyň ýokary nusgasynyň döredilenligini belledi. Bugün ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başçylygyna alınıp barlayan ýaşlar barada döwlet syýasatyny täze döwrüň ruhuny laýyklykda durmuşa geçirmek meseleleri barada ýöňde durýan wezipeleri ara alyp maslahatlaşmaga Gahryman arkadagymyň gatnaşmagynyň bu mesele döwlet derejesinde uly üns berilýäniginiň şaýady bolup durýanyny bellenildi. Soňra çykyş eden ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadagymyz bilen duşýanlyklaryna hemde duşukda ýaşlar baradaky döwlet syýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny kämilleşdirmek boýunça pikir alyşyp bilýänliklaryny bu ýysançlaryny beýan etdiler. Mehriban arkadagymyz, siz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hökmünde biz ýaşlar bilen duşup biziň pikirlerimizi, tekliplerimizi dinlemeňiz biziň bu ýysançly başymyzy göge ýetirdi. Gahryman arkadagymyz, siziň taryhy başlangyçlaryňyzy üstünlikli dowam etdirýän arkadagly serdarymyzyň ýolbaşçylygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ruhy taýdan sagdyn, terbiyeli, bilimli, ýaş nesilleriň kemale gelmegi babatda netijeli işler alınıp barylýar. Häzirki wagtda ýaşlar barada döwlet syýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny kämilleşdirmek boýunça ýaşlaryň pikir garaşlarynyň nazarda tutulmagy, ýaşlar baradaky aladanyň ýokary derejede durýanlygynyň aýdyn suwtnamasydyr. Gahryman arkadagymyz, siziň taryhy kararyňyz bilen Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy arkadagly serdarymyzyň baş tutanlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Gulaçyan watanymyzda okumaga, döretmäge, zähmet çekmäge, döredijilik bilen meşgullanmaga giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman arkadagymyz, siziň hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň jany sag, bilint başı aman bolsun. Gahryman arkadagymyz, siziň beýik başlangyçlaryňyz bilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň her bir güni şanly wakalary beslenýän halkyň arkadagly zamanaty ýylyna ýaşlar bilen duşup öwüt netihatlaryny bermeňiz şoňur mana eýe bolup ýakymlyk pursatlar paýlýar. Mehriban arkadagymyz, siz bugün ýaşlar syýasaty boýunça kesgitlenen wezipeler durmuşa geçirmek babatda alınıp barylýan işler hasda güýçlendirmek, bu gurda kanunçylyk seljermek we döwre waplaşdyrmak boýunça taryhy tekliplerinizi öňe sürdiňiz, atalyk maslahatlaryny berdiňiz. Siziň bilen didarlaşmak, ýaşlaryň durmuşyndaky möhüm wakanyň şaýady bolmak, ýürek buýsançyny beýan etmek uly bagtlar arkadagly serdary döwletimizde ediz watanymyzy gülledi bestirmek, täze taryh eýýamyň her bir gününi şöhratly ýeňişlere besleme uruny alınıp barylýan işlere münasip goşantlaryny goşakdygymyza ediz arkadagymyz sizi anandyrmagy ruhsat ediň. Mehriban arkadagymyz, siz Türkmen Owa Hojalyk Institutundan geçiren taryhy duşuňyzda Owa senagat toplumyny kiçi we orta telekeçilik ösdürmek, yer kadastrını döretmek ugrundaky işleriň ýerine ýetirilmegine ýokary hünärli işgärlere möhüm orun degişlidigini bellediňiz. Bu işler bolsa biz ýaşlaryň ene topragymyza zähmet siňdirmeklige, halal zähmet çekmeklige ruhlandyrýar. Mehriban arkadagymyz, siz şahsy görelläňiz bilen watandan beýik, watandan gymmatly düşünjelerini ýoklugyny öňe sürýärsiňiz. Ediz arkadagymyz, siziň watan söýçülük, mertlik hakyndaky öwüt ünnewleriňiz, nusgalyk işleriňiz ýaşlary döwrewat terbiýelemäge ýardam edýär. Ediz arkadagymyz, size hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähfetli,
umumadamzat ähmiýetli alyp barýan işleriňiz elmydama rowas bolsun. Duşun başına çıkış eden talip yaşlar bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň halkyň arkadagy zamana ýylynyň her bir günniň şanly wakalary besenýändigini yaşlar bilen bugünkü duşuňam himmeler üçin çuňur mana eýe bolup ýakymly pursatlary paýlaýanyny bellediler. Talip yaşlar bugünkü möhüm taryhy wakanyň şaýady bolmak mümkinçiligini yaşlar täzety boýunça kefiýetlenen wezipeleri durmuşa geçirmek babatda alınıp bolýan işleri hasa güýçlendirmek, bu ýurdaky kanunçylygy seljermek we döwre baplaşdyrmak boýunça taryhy teklipleri ara alyp maslahatlaşmagy gatnaşýanlyklaryna buýsanýanlyklaryny aýtdylar. Talip yaşları gahraman arkadagymyzyň bugünkü taryhy çykyşynyň dowamyna yaşlara eden sargytlary, wefiýetleri, pent-nefigatlary ýitip ekeni we umman ýaly paýgat üçin mehriban arkadagymda tüýsürekden çykýan hoşallyklaryny beýan etdiler. Çykyşlarda yaşlar barada syýasaty kämilleşdirmek, garaşsyz watanymyzda beýik söýgüni terbiýeleýän wagyn nefigat işleriniň gerimligi ýeňeltmek we döwletimiziň şuny hemde geljegi bolan yaşlara durumçy ykdysady, syýasy, guramaçylyk we hukuk gollawlaryny bermek baradaky teklipleriň gollanýanlygy bellenildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy çykyşlar üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň ýaşlarynyň watandaşlyk ruhuny terbiýelenmek babatda iýdigderli işleriň alınıp bolýanyny öňsüçekdi. Ýaşlarymyzyň watandaşlyk ruhuny terbiýelenmegi maşgalanyň we döwletimiziň hemişelik üns merkezinde durýar we geljekde de durar diýip gahraman arkadagymda aýtdy. Duşukda ýaşlar barada döwlet syýasaty hakkynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek meselesi bilen baglanşykly teklipler ara alyp maslahatlaşyldy. Teklipler halkymyzyň nesil terbiýeti hakkynda asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip, kämil derejäge getirilen gymmatlyklarynyň, şeýlekem döwletimiziň taraplarynyň ugralyp, gutornukly seljerilmeler diýip gahraman arkadagymyz belledi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy ýaşlara berk jan saglyk, uzak ömür, bagtyar we awadan durmuş, okuwda iň gowy netijeler, ýerli watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmegine goşunt goşmakda uly üstünlikleri arzu etdi. Mehriban arkadagymyz ýaşlar bilen geçirilen maslahatyna çykyşyny şeýle sözler bilen jemledi. Mehriban yaşlar yaşasın bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynys döwri. Yaşasın garaşsyz baki bir taraf Türkmenistan. Hormatly adamlar, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Guly Berdimuhammedowyň ýaşlaryň gatnaşmagyna geçirilen maslahatyna Watan habarlar gepleşiginden soň Altynatır Türkmenistan ýaşlyk, miras, Aşgabat teleýinlerini dowlugyna seredip bilersiňiz. Yurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşow, Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine maslahatlar geçirildi. Olarda hormatly prezident bilen 13-nji iýuny sany ulgamy arkaly geçirilen iş maslahatyny öňde goýan wezipeleriniň ýerine ýetirmek ýollary bardy gurrun edildi. Welaýetliň häkimliklerine bolan maslahatlarda häzirki döwürde öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek zerurdygyna aýratyn üns çekilip, şol maslahatlarda milli maksatnamalar ýerine ýetirişi, ýylatyň durmuş derejesini ýokurlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler, ozal berilen tapşyryklaryň berja edilşi, gowaçylara hatarara bejergisini geçirmek hemde ösüş suwuny tutmak, mineral dökünleri bilen iýmitlendirmek işlerini ýokary ýyl derejesine ýola goýmak, galla urugyny depkinleri güýçlendirmek, galla urugyna gatnaşýan kombaýnlar hemde awtologlaryň tehnika hyzmat ediş edaralarynyň şeýlede galla kabul edýän bölümlüň işini taýyk guramak, gallaçy ýer eýleri bilen hasaplaşyk işlerini öz wagtyna geçirmek, o we senaga toplumynyň ähli pudaklaryny, häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikle ýerine ýetilmegini öpçün etmek boýunça anlap berilýän işler barada giňişleýin gurrun edilip, o we hojalyk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we o we hojalyk tehnikalarynyň, suw serişdeleriniň ulanylşyna aýratyn seljerme berilip, gök bagçekinleriniň
yer almanyň we mewe önümleriniň bol hasylyny kemale getirmek wezipeleri maslahatlarda giňden aranyp maslahatlaşylyp, suwaryş we şorsu akabalarynyň ýagdaý hemde bu ulgamlarda durmuşa geçirmeli işler, su ferişdelerinden tygşytly, alma esasy hemde netijeli peýdalanmak, talabalay guramak hakyna giň işleýin gurrun edilip, şeýle-de maslahatlarda şaly ekişini guramaçylykly geçirmek hemde onuň bol hasylyny kemale getirmek boýunça öňde durýan wezipeliň takyk ýerine ýetilmegi hakyna da giň işleýin gurrun edilip, işliň ählisini toplumlaýan amala aşyrmagy, owasynaga toplumynyň pudoklaryna sanly ulgamy ornaşdyrmagy, şartlandyrmagy aýratyn üns çekildi. Maslahatlarda şulaýda bellenilýän medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemde Matmun Pragynyň şygryýet gününi ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek wezipelerim takyk kesitlenilip, maslahatlarda döredip berýän mümkinçilikleri we şertler üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirli. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyny Mary welaýatynyň edermen gallaçylary hasyl ýygymynyň depkini gün-günden ýokarlandyrýarlar. Olar şu gyzgalanly günlerde her bir ýygym sehnikatynyň galla hasylyny daşıyan ýük awtologlarynyň faz we bökdünçde iş edilmegini üçin edýärler. Hormatly prezidentimizin şeýle ösürilip ýetişdirilen bol bereketli ak buğday hasylyny iň soňky denetine çeli ýygyna balyp watan harmanyna goşmak barada tawşyryklaryna iş bilen jogap berýän Mary welaýatynyň gallaçy daýhanlary, mehanizatorlary, welaýatyň ak ekinli meýdanlaryna ýetişdirilen galla hasylyny ýygnamak işini hemme taraplaryň ýokary guramaçylykly alyp barýarlar. Welaýatyň usat gallaçylary geçen wezi şu ýylyň hasyl üçin 170 000 hektar meýdany buğdaýyň welaýatyň toprak hem howa şertlerine ýokary hasyl bergen. Kesellere durnukly ýol ötön 1, ýol ötön 3 we beýle görnüşlerini ekip bereketli hasyl öndürip ýetişdirdiler. Olar şu ýyl watan harmanyna 345 000 tonna ýokary hili buğday hasylyny goşmagy aýdyň maksat edinýärler. Welaýatyň gallaçy daýhanlarynyň durmuşyna gyzgalanlyk hemde jogapkärli döwür bolan gallu rogyna ýokary öndürçilikli däne urjy kampaniýalarynyň ýeterlik möçeri bökdünçsiz gije unydyň dowamyna işledilgen. Welaýatyň medençäklerine hemde uzakdaky ýaýlalaryna ak ekinli meýdanlaryna gallu rogynyň takyk sazlaşykly gurulmagy netijesinde saçaklarymyzyň rasgar bereketi bolan ak buğday hasylynyň döregen galla harmanlary barha beýgelge. Bugün gallu rogy tutuş ýurdumyzda ähli halk işine uruly. Döwletimizde azyk bolçylygynyň döredilmegini öz pek zähmet bilen münasip goşunt goşýan Mary welaýatynyň gallaçy daýhanlaryň bu ähli halk işine işin goşulyp, gallu rogynyň depkini gün-günden ýokarlandyrýarlar. Şu gyzgalanly günlerde welaýatyň medeniýet sunugy işgärlerim galla meýdanlaryny öz iş ýerleri hasaplaýarlar. Welaýatyň Tagtabazar, Sakarçagy, Ýolötön, Garagum, Bayramaly, Murgap, Wekilbazar, Oğuzhan etraplarynyň medeniýet sunugy işgärleri galla rogynyň gidýän meýdanlaryna gelip, gaýratly zähmet çekýän käreneçi ekrançylara, kombaýnçylara, awtologlaryň sürüjilerine beýleki hasyl ýygymyna gatnaşýanlara günortan ary kesmesine, iş üstünde medeni hyzmaty guraýarlar. Welaýatyň ustad estrada aýdymçylary, tansçylary, bagşylary belen teňlerde ýerine ýetirilýän şerin aýdymlary, joşguny tanslary bilen zähmet adamlaryna ruhul lezzet berýärler. Demokratik we agrar hemde Senagatçylar we telekeçiler partiyalarynyň welaýat komitetleriniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, Ýaşlyk uramasynyň welaýat keňeşiniň wekillerim, günortan ara kesmesi wagtyna gallu rogyny tapawutlanıp zähmet çekýän kombaýnçylara, awtologlaryň sürüjilerine öz taýýarlan ýadygärlik sowgatlaryny goşuryp, olara hasym tutan ýerli işlemeklige ruhlandyrýarlar. Zähmet adamlaryna günortan ara kesmesi wagtyna dürli milli tagamlarym hödredilýär. Gallu rogynyň gidýän meýdanlaryna häzirki ýokary iş depkini synlanyndy. Welaýatda şu ýyl ýetişdirilen bol bitkinli buğday hasylynyň hormatly prezidentimiň taşryklaryna laýyklykda gysga möhletde iň soňky denetine çelli daýasy ýygnanyp döwlet garmanyna tawşyryljakdygyna puta önam döredýär. Watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna möhüm orny eleýän neft-gaz pudugyny da il-ýurt bekbidine gönüktirilen tutumly işler amala aşyrylýar. Güneşli ülkemizde uglevodorod süreçlerini senaga taýdan öldürmek, gaýtadan işlenişini şuňlaşdyrmak, alynýan ölümleriň hil derejesini ýokarlandyrmak babatda da ajaýyp görkezler gazanylyp, bu ugurda baý tejribe toplanýar. Diyarımızın neft-gaz pudugynyň ösürilmegine zähmet üstünlikleri bilen münasip goşundyny goşýan baýry kärhanalaryň hasaryna Türkmenbaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň garamagyndaky Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodyny görkezmek bolar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyny zähmet üstünliklerini besleýän örümçilik kärhanasynyň wodorodun gatnaşmagyny ýangajy kukurtly azotly birleşmelerden arassalamagy we ýokary hilli awtolog ýangajyny öndürmäge niýetlenen durky täzelenen katalitik reformyň desgatyny
netijeli işler alınıp barlya. Dethanyň ýyllyk kuwatlygy 500.000 tonna deň bolup, nebit önümleriniň gaýtadan işlenmeginiň netijesinde bu ýerde ekstraksion ýangajyň 25.000 tonnasyny, durnukly katalizatyň 412.000 tonnasyny, sowuklandyrylan gazyň 15.000 tonnasyny, peşde ýakmak üçin ulanylýan gazyň 15.000 tonnasyny öndürmekligi uly mümkinçilik döredilen önümçilik bölümine awtoluk ýangajynyň A80, A92, A95 görnüşlerim taýarlanylýar. Önümçilik ýygydarligi bu döwrewap dethada oturdulan kemil enjamlaryň sadlaşykly işine dayanýar. Tehnologik ýygydarlyk dolulugyny dethanyň dolanyş bölümine kompýuterler arkaly amal aşyrylýar. Kärhanada taýarlanylýan önümlüň hil derejesi bir gözükçülükde saklanylýar. Kärhanada önümçilik bölümleriniň durkuny täzelemek, tehnologik enjamlary döwrewaplaşdyrmak boýunça da netijeli işler alyp barlyanyny belläp geçmeli. Şolun hatarına katalitik reforming dethasyndan başga da ýyllyk kuwatlygy 37.200 tonna barabar bolan ýol bitumuny öndürýän önümçilik dethasyny görkezmek bolar. Seýdiňiň nebiti gaýtadan işleýän kärhanasynyň agdy bir işçi hünärmenleri ýurdumyzyň nebitga toplumyny şaly ösüşlere betlep, halkymyzyň bagtyar durmuşy, röwşen geljegi, nurany ertirler üçin ýygydarly aladalanýan arka dagly serdarymyza, hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Edi diyarımızda bu ýysynç bilen dowam edýän halkyň arkadaly zamanasy ýylyna merdany we Agdyber halkymyzy ýokary hille arasy agyp suwly noktawarly üpçün etmek, türkmen halkynyň awadançylygyny we güllep ötüşini esasy maksat edilýän insanperwer siýasatyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu hakykata Balkan welaýatyna alınıp barlayan işleriň mysalyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Iqtisadiýatyň ýakly pudoklaryny hemde medeni durmuş ulgamlaryny ägir dil ösüşler başdan geçirýän bu sebäptiň ilatyny arasy agyp suw bilen üpçün etmekde Balkan welaýat agyp suw birleşiginiň bereket suw ýygyna paýlajy deskalar gullugyny künärmenlerem öwgä münasip iş şeriftirýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne suw öpçünçiligi bilen bagly dörli dethalaryň şoltany suw arasalmak we öndürmek üçin kärhanalaryň ulgamlaryň suw süýjüdiji kuwatlyklaryň gurulşy Türkmenistanyň ilatly ýerlerini arasy agyp suw bilen öpçün etmek baş maksatnamasynyň wajyp ugry bolmagyna galýar. Döwlet derejesinde kabul edilen Balkan welaýatynyň Bereket şäherini durmuş ykysady taýdan ösdürmek hakyndaky taryh karary laýyklykda bereket suw ýygyna paýlajy deshalar gullugynyň birinji we suw ötürjüleriniň durkunyň täzelenmegi bolsa, ýurdun günwatar setiriň ýaşaýjylarynyň agyp suw bilen öpçünçiligini ýokarlandyrmakda möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Häzirki wagtda dünýäniň iň kämil hemem kuwatly enjamlary bilen bir kimsiz öpçün edilen bereket suw ýygyna paýlajy kärhanasy hergije günüň dowamyny ýürüti turwa geçerjilere arkaly Bereket şäherine 20.000 kub metr Balkanawa şäherine bolsa 100.000 kub metra barabar arasy agyp suwuny berip bilýär. Bu öňdewarjy dethalar gullugyna halkyň arka dagly zamanasy ýylynda hasam öndürjülükli zähmet çekilýär. Şu ýylyň başyndan beri Garagum deriýasynyň alınıp arasylanyp, welaýatyň Balkanawa, Türkmenbaşy, Hazar şäherlerine bereket we Türkmenbaşy etraplaryny ýol ugurlaryna ilatly nokatlary ýetirilen suwuň möçüri 100.000 kub metra ýetýär. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besleýän kärhananyň hünärmenleri zähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arka dagly serdarymyza hoşallyklaryny bildirip ruhy bilen zähmet çekýärler. Häzirki günlerde gapylaryny giňden açyp bagtyar raýatlarymyza göwnüjä hyzmat edýän ýurdumyzdaky şifahanalarda adamlaryň saglygyny dikeltmek üçin ekli mümkinçilikler döredilendir. Häzirki tomuz günlerinde dünýä ýüňlerine laýyk gelýän şifahanalarda raýatlarymyz ýokary derejede deňjalýarlar. Saglyklaryny dikeldiýärler. Ýurdumyzyň dürli kunjeklerine şifahanalarda saglyklaryny gowlandyrmagy etlegilýän adamlaryň hatarlary barha artýar. Şifahanalyň esasy artykmaçlygy saglygy bejertmek hemem deňç almak üçin ähli şertleň gözüňne tutulanlygyny ibaratdyr. Bu bolsa adamlaryň şifahanalara gelmäge bolan islegleriniň ýygydarly artmagyny öpçün edýär. Ýurdumyzyň dürli kunjeklerine şifahanalarda dürli ugurlary boýunça bejergileri almagy ähli şertleň bolmagy aýratyn bellerliklidir. Şifahanalarda gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösmürlikleri atly ensiklopediýa kitabyna melhemlik häsiýeti beýan edilýän Keremli Türkmen sehrasyna bitýän dermanlyk ösmürliklerden melhem çaýlandyrly görnüşler taýýarlanyp adamlara ködürlenýär. Şifahanalarda oturdulan enjamlaryň ählisi dünýäniň öňdewarjy kompaniýalaryna öndürilen iň häzirki zaman häsiýetleri bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin hem şifahanalyň insan saglygyny gorap saklamakdaky, keselleriň öňüni almakdaky hyzmatlary diýsen uludur. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda
durmuş iqtisady taýdan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler häzir ýurdumyzda barha üstünliklere beslenýär. Gazanylýan zähmet ýeňişlerine adamlaryň belen turugy aýdyň duýulýar. Munyň özü günöşli diýarymyzda adam maradaky aladanyň ekli zatdan ýokurda goýulýanynyň netijesidir. Ýurdumyzyň şipahanalary adamlaryň höwes bilen gelýän ýerine uruly. Halkymyz asuda awadan durmuşda ýaşadýan arka dagly serdarymyzyň adyna aýdylýan alkyş sözleri ýürekliň töründen çykýar. Bu bolsa halkyň arka dagly zamanasy ýelinde ýurdumyzyň bagtyar raýatlarynyň täze sepetleri tarap berk önem bilen gadam urmaklaryna ýardam berýär. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 14-nji iýuny saat 20-den 15-nji iýuny saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 22-27 gradus maýl. Gündüzine 35-40 gradus ysy, kenar taraplaryny bolsa 26-31 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýerden azkim ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirabad kulmatardan teleskont 10-15 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine bolsa 35-40 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad kulmatardan teleskont 10-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 26-28 gradus maýl, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň gowşok täsirinde saklanmany arşylýar. Edil watanaşlar, Tomuz pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýetiş şöklesinden gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegini maksat berýär. Mehriban ýyleşdir. Bulary berja etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tişeresenýär. Ähli tişeriň özenli bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun edil adamlar.